ustatlardan, yaşullardan, 40 yaştan defa adamlardan biz istewmezşi. Şu zamanı özüňiz bilýäňiz. Bir darganak zaman bolupdyr. Fitne zaman bolupdyr. Adamlar bir-birinden bizar bolan zaman, Hudaý üçin isteýän şu jawan oglanlara kän mehabbet edeýliň. Dini şola saklajak. Hudaý etmesin kafir musulman bilen görüşmeli bolsa, men ne garra adamyň biri bolsam çyka bilmeýän şu jawanla saklamaly. Garra adamlar jaýgyzyn bolup dünýeden geçäse iman bilen şu imany saklajakdy şu jawanlar. Ýaşlygyny goýuwaty din ýoluny, ewliýalaryň zindigi namasyny eşjek bolup, bişek bolan ýüreklerine Hudaý Taala mehabbet bolmasa, Peygamberimize mehabbeti bolmasa, dine aşky bolmasa gelmereýin musulmanlar. Yüreğindäki aşka hormat edeýliň. Hatta agalle ewliýa bolmak, hatta agalle Hudaýyň dosy bolmak, şolar gawwermek diýen. Başarmyýas giýje turup namaz okymanı, başarmyýas gawatda aglamany, başarmyýas batyrçylyk etmäni. Hudaý Taala ýene ýetseň bolar diýipdir. Yürekden şolary gawwer diýipdir. Gayrat et oğul. Mene özüm kişik. Ýaşullaň ýerine bolsaň, aýdyp bolajak söz. Hejapylja gyz görseň, familýaňda zatlaňda gyzym gayrat et. Arasaja saqqal goýup beren jawan oglanlar goýsaň, oğul gayrat et, ýa-da Hudaý kuwat bersin. Din jawan oglanlar bilen aýagyna gally. Ýaşullar ki alhamdulillah bir ömür iman bilen ýaşapdyrlar. Şolaň huzuruny, gadyryny bilmeli. Getirip bolmasa nämetjek. Hudaý tandyp bolmasa nämetjek. Hasretinde bolsak jawanlamaz bir defa mescide gelse, hasretinde bolsak jawanlamaz bir defa Hudaýyna eňelse. Yo alhamdulillah. Aýtdyrmany, teşwik intizary bolmany, dinni tutup saqqaly goýup beren jawanlara teşwik edeýliň, känelmekligine sebep bolsun musulmanlar. Ewliýalar bir gurrun aýtýan, ewliýalaryň bir gysgaja gurruny, her ýerde gawa adam bolsa, Hudaý Taala şo taada bereket ýagdyrar diýipdir. Firavun Allah'ın bernamasy nämetdi musulmanlar? Hazreti Musany şehid etmek. Bir kahirlen bir diş görenni özüňiz bilýäňiz, dersini etjek ýöne. Kahirlen bir diş görenni, sen mulkyň bir oglan dünýäge geljek, o da bir Allah'ın peýgamber boljak, memleketin, saltanatyň hemme şoň eline galjak diýenne näme dipdir? Tamam çağalyp, yuzabbihuna abnaahum we yastahyi nisaahum. Çağalaryny damak çalypdyr. Kişik çağan gulağından çekmäni ýüreginden damak çalypdyr. Şo taada ahyrda da Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın diri galmaklygyna sebep bolan näme şo? Firavunun gasaryna sanduq girenni, şo taada kim şonu çağa tutunaýl, hadim tutunaýl diýip aýdypdyr. Hazreti Asiye. Eger Hazreti Asiye bolmasa, Hazreti Musa iman getirmedik zenalardan bolsa öldürdi göberdi ýerdi. Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın diri galmaklygyna taryhda muwarrihler agzya kötade Hazreti Asiye'yi ke salih zenana, arasy zenana. Şoň hormatyna Hudaý Taala Hazreti Musany şehidlikden sakladı diye. Ve Hazreti Musa'nın şeriatini her kim ýaşyp cennete ýeten bolsa, soğan eden bolsa, Hazreti Asiye barpdy üçin saklady janyny. Her ýerde de jawan oglan bolsun, ýa zenana bolsun, ýa ýaşuly bolsun, gawa adamlaryň täsiraty bardyr. Bilýän nädirsiňiz? Bir ýagyllar ýagmar. Eger gawa adamlar siz ýalak bolmasa musulman dogala.